Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. 67-lenji ady, El-Wahid Jelle Jelaluh. Huwellezî lâ yetecezze we lâ yetesennâ. Hudaý ike bölünmeýär, iki bolmaýar. Zat ike bir, ýalňyz diýmeýär türkmen. Ýagny Wahid diýdik ýeke Hudaý, meňzeşi ýok, şeriki ýok, deň-duşy ýok. Hem zatynda, hem efalynda, hem atlarynda, hem syfatlarynda ýeke Hudaý. Hudawend ike birdir, bişek-u reýb, rawa ýokdur oňa ortak ile aýp diýe Sofullaýar işan. Ve huvel wahidul kahhar Kuranda gelýär. Ve ilahukum ilahun wahid. E arbabun muteferrikun haýrun emillahul wahidul kahhar. Aýa kän eýele gawmy ýa bir Hudaý, bir eýäň bolsa gawmy. Hudaý Tagalaň ýekeligine delil kän. Şu dünýäň nezmi ýaradylyşyndan bäri gije öz wagtynda gelýär, gündiz öz wagtynda, gyş öz wagtynda, tomus öz wagtynda. Ýagyn öz wagtynda ýagýar, gün öz wagtynda. Hudaý Tagala näme diýýär? Lew kana fihima alihetun illallahu lefesedeta. Hudaý Tagaladan başga-da hudaýlar bolsatdy şi dünýäde, asmanda, onda ýer göňder gartdy. Näjire? Biri diýertdi men ýagyn ýagdyrjak bu gün. Biri diýertdi gün çykarjak diýertdi. Emme nezm bilen du, ýagny Hudaýymyz bir. Burhany temanu diýýär muňa ilme kelamda, akyda babynda. Ýagny bir-birini men edertdi, urşartdylar. Emma biz käde-käde öz günälemiz bilen sebep bolýas, ýagny kän ýagdyraýly. Biz sebep bolýas ýer titresin. Emma Hudaý Tagalaň goýan nezmi musulman doganlar dünýä ýaradylyşyndan bäri şo nezimde du. Näjire zindigimize getirmeli? Bir Hudaý bizden näme isleýä? Etýän işleňizde maňa halys bolsun. Yhlas Yhlas näme diýdigi? Kepleýän kefiň, el-aýaňdan döreýän a'mallaň hemmesinden tenha bir niýetiň bolsun, o-da Hudaý Tagalaň ryzaýaty. Kul inne salati we nusuki we mahýaýa we mamati lillahi rabbil alamin. Aýt, Meň namazym, ybadatlam, diriligim, ölüligim hemmesi Hudaý üçin, la şerike leh. Hudaýyň şeriki ýok. Hatda bir hadys kudusysynda näme diýýär? Ene agneş şurakai aniş-şirki. Özüme şerik tutmadan men binyýaz diýip aýtýar Hudaý Tagala. Haýsy adam bir emeli etse, meň ýanymdan başga kişiň gözi üçin, aý palany-da görsün diýse, men-ä ol amelden bizar, şol şerike berasyn diýip aýtýar. Ýagny Hudaý Tagalaň El-Wahid adyny zindigimize getirjek bolsak, ýüregimiz Hudaý Tagalany towhid, birliginden doly bolmaly. Dilimizde hemişe La ilahe illallah Aýdyp durmaly. Kulu la ilahe illallah tuflihu. Pygamberimiz aýtýar. La ilahe illallany aýdyň gönenersiňiz diýýär. Musa pygamber diýipdir, Eý bar Hudaýa, maňa bir zikri öwret diýipdir, hemişe aýdyp sogap alyp duraýyn diýipdir. Hudaý Tagala la ilahe illallany kän aýt diýipdir. Musa pygamber diýipdir, Muna oglanjyk-da bilýär, eý bar Hudaýa diýipdir. Men bir ulul azm pygamber diýipdir. Bir geňräk bir doga öwret maňa diýipdir. Hudaý Tagala näme diýipdir? Lew ennes-semawati-s-seb'a wal-ardines-seb'a we amiruhunne gaýri fi keffetin we la ilahe illallah fi keffetin lemalet bihinne la ilahe illallah. Ýedi gat gögüň içindäki zatlary bilen, ýedi gat ýer içindäki zatlary bilen tereziň bir tarapynda bolsa, la ilahe illallah bir tarapynda bolsa, hökmän la ilahe illallah şondan agyr geler diýipdir. Şondan çüri Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Es'adun nasi bi şefaati ýewmel kyýame men gale la ilahe illallah halisan min kalbihi. Eý ömrüňde birje gezekde bolsa tüýs ýürekden la ilahe illallah hiç bir ma'budy ýok meger bir Allahy züljelal halys ýüreginden aýtsa kyýamatda meň şefaatym şoňa ýetjek diýip aýtypdyr Pygamberimiz. Näjire zendigimize getirmeliligi, ýagny Lä ilähe illallany kän aýtmaly, Hudaý Tagalany kän birlemeli. Ymam Muhammed Gazzaly aýtýar, Towhid ady, Hudaý Tagalaň El-Wahid adyny zendigiňe getirjek bolsaň, ýagşy ahlaklarda tek bol sende, jamiede. Bu adyňda hasyýetyndan-da haýsy adam Ýa Wahidul Ahady müň gezek aýtsa, ýüreginden dünýäni gowy görmek aýrylyp, Hudaý Tagalany gowy görmek geler diýip aýtýar ulemalar. Birde çaga bolmaýar, oglan Ogul-gyzy bolmaýan adam Ýa Wahidul Ahady ýazyp-da ýanynda saklasa, Hudaý Tagalaň fazlyndan oňa-da ogul-gyz Hudaý Tebarek we Tagala berer diýipdir. Ýa bir adam bolýar gije ýatyp bilmeýär. Müň gezek Ýa Wahidul Ahady aýtsa, rahat uky geler diýip aýtýarlar. Hudaý Tebarek we Tagala ýagşy atlarynyň hormatyna. hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.